hem de Türkmenistan'ın prezidentinin tapawutlanırış nişanı getirilýär. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistanyň täze taýlanlan prezidenti Gurbanguly Mälikgulyewich Berdimuhammedow. Garaşsyz tarap Türkmenistanyň prezidenti wezipesine geçmek bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyny we kanunlaryny berja etjekdiňmi? Şoň üçinem ak zat alyňa ýaşy diýenler türkmen. Ak keçäň üstünden başlanan manevi ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak. Şu keremlik taplar hemişel kemran, Allah da yaranın olsun.